Pul adam ütkedýärmi? Pul adamyny ütgedi. Şo iň güýçli signalyň birde pul. O köneden bäri diýilip gelýär. Pul adamyny ütgedi. Ýöne ütgetmejek bolmaly özüňi. Pul näme sen üçin? Aýne, pul orda itgeş o zat ýok. Ýöne şu kim bana pul elin kirdi ýan bolsa bara, şoň ýanyna wapşe barma. Tipa şol adam ýalan sözdi. Pul hiç zat diýmek olaja ýaman ýalňyşlyk kadýanlary. Esas pul köp adam. Esasy zat däl. Bilýär. Ýöne şo o näme o da syraýalar, ama sapır syraýalar. Pul hiç zat. Esas pul köp adamlar şunu diýär. Iň soňky ýerde ýa-da bilemok. Gara pul şonu dogry ulansaň instrument. Düşünýän sana gowy ýaşatjak adam şol sana ziýana metjek adam şol prosto şonu sen dogry ulansaň sen näme iýitmele. Ya bir ýeriň bir ýaraň dümek tutduň. Pul gerekkäm şoň. Ya bilemok çağalaň geýnirjek pul gerekkäm şoň. Ondan kim diýär elin kiri hiç zat eýlewer zat niwersiýim bar. Pul mysal üçin köp gurulaşmalyňlar pul barada ýöne bir durmuşda iň wajny zatlaryň biri şol. Iň wajny däl. Ýöne wajnylaryň biri şol. O 100%. Onuň kim şo şeýle däl diýän bolsa ýalan söz diýär.